Emma hiç bir jähennemi, hiç bir gaýsynyň agzyndan şu çykanak, Ýa Allah, awal maňlaýa ýazyp goýupdyrsyň-da, men näme edeýin? Şuny diýmeýärler şolar. Belki her kim öz bolup ýörşünden, zadyndan näme? Narza, narahat musulman dogan. Hemçinaniki sure Galyban El-Hakkada gelýär. Fi jennati ýetesâelûn. Ähli jennet jähennemilerden soraýarlar. Allah arada perde goýupdyr. Bu gapdal jennet, o gapdal jähennem bir-birine nygmat azaby ýetenak. Fi jennati ýetesâelûn anil mujrimin. Günäkärlerden soraýarlar ähli jennet. Mâ selekekum fi sakar. Näme sizi jähenneme saldy? Jähennemi bolmaklyga näme sebäp boldy? Näme jogap berýärler özi? Kalu lem neku minel musallin namaz okymýardyk. We lem neku nut'imul miskin garyp gasar gözlemeýärdik. We kunna nahudu ma'al haidin bihude gepýärler bilen bihude gepýärdik. We kunna nukezzibu bi ýewmiddin kyýamat günü inkar etýärdik. Hatta atanal ýakin ta ki biziň başymyza ölüm geldi diýip aýtýarlar. We hum ýastarihuna fiha ähli jähennem jähennemde şol lawurdap ot ýanyp dur-da na'ra ferýat urýarlar diýýär. Jähennemiň içinde lawurdap ýanyp dur, doga etýärler. Näme doga etýärler? Rabbana ahrijna minha, Rabbana ahrijna na'mal saliha. Ýa Allah bizi çykar şu jähennemiň odundan. Näme çykarjak? Na'mal salihan gaýrallazi kunna na'mal. Ýa Allah owalky eden işlerimize toba. Näme edipdiris? Galat edipdiris. Ýa Allah çykar bizi. Biz Allah gowy iş etjek. Namaz jaýynda, namaz jemaat jaýynda, siret jaýynda, surat jaýynda. Ýa Allah biz sen şerigatyňa görä boljak. Allah näme diýýär bilýäňmi? Awelem nuammirkum Meger size ömür bermedikmi diýýär. Nägadar ömür? Ma ýetezekkeru fihi men tezekker. Şu kadar ömür ki sen jobran etjek bolsaň jobran edip bilýärdiň. Wa kad ja'akumun nezir size gorkuzýan da geldi. Ýa sureýe Mulkda gelýär, sure Tebarekde. Wa kalu we de efsus diýýärler. Law kunna nesma'u. Eý kaş ki eger biz aýdylan keplere gulak asan bolsak-da, Ew nakylu, ýa babajan, aklyňy işlet da, inänekem nar ölüp du, direlip du her ýylda, çaýry aýaň aşagynda haýatdy ölüp du, direlip du, ýandak ölüp du, direlip du, ew nakylu, aklymyzy işledip, heý, şu zendigiden soňra başga bir zendigi bar diýip, öz aklymyzy işledende bolsak, mä kunna fi ashabis sair, biz jähennemi bolmardyk diýip aýtýar. Onda musulman dogan, takdyra şo bolup imanymyz bolmaly, ki her bir zat Allanyň ylmyna we Allanyň erada eden zadyna görä bolýar, ýöne maňa saňa Allah ygtyýar beripdir, Takdyry to der saýy tedbiri sus. Meniň tedbiri zendigim Kuran sünnete görämi? Allah wade beripdir, Innallaha la yudiu ecrel muhsinin diýipdir. Emma meniň tertibi zendigim Kuran sünnete görä dämi? Allanyň şuňa wadesi ýok, ki men marakim jenneti bolaýyn diýip.